Gorkmak däl, ony hyzmat etmeli, sen edeňokmy? Menmi? He. Öýdäkämi? He. Hyzmat ederin-aý. He. Öýdäki maňa hyzmat eder. Oho, bunu etmeli. Ýok, beýdip ýaman uruşdyrsaň bolmaz öýüňdäki. He. Ýok, öýüň amany uruşdyrma. Beýdip. Sen bar-a, gorkýaň heleýiňden. Oho, men, men gorkýan. Sen gorkýaň. Gorkamok, bak, olar gowy ýöne, baýramçylyk. Gowy diýerdilersiň. Gowy-da. Günde süwseň ýeňsek degse gowy bor-da bolmany. Gowy bolman nirä üstüne. Oho, sen, sen ondan hiç zat. Ýok, men aýalymy gorkamok. Gutlaňok ony. Ýok, o meni gutlar häzir gelip. Men gorkamok-da aýalymdan. Şeýle. Bir zat diýle bar-a. He. Saçyndan toglap-toglap tutýanlaryny palç! Bi. Palç bolýar-da, haraý. Gorkaňok. Ýok. Nämeden gorkaýyn men, heleýiň nämeden gorkaýyn? Şuny ýaljak-a men, kow. Şeýlemi? Aýaňkaňy dep gören toglap depip ýör. Beh. Hawa, depýär. Geläý. Aýaňsana, näme? Eý. Işe bak, heý, bak. Näme? Näme aýtýarsyň? Uý, o, he-he. O-o! Sen adam. Hä? Bu taýda sen näme isleýäň? Goý, saňa sowgat almaga bardy. Nirä? O, bazara. O näme üçin ýalan sözleýäň, eý? Hä? Ýeneje ýalan sözläp durar. O näme? Ýaňy ömrem alyp berjekkäň diýdi. Alla ýa. Onsoňam bar-a, sen idil bolýan bolsaň bar-a. Hä? Gelnejem seň eliňe düşüp berme, şeýdýän gelneje. Gowy görensoň düşýär, how, gowy görensoň. Asyl bar-a, asyl, goňşy. Hä? Asyl meňki geläýmez, görýäňmi? Geler, geler, geler. Pangar bolma, geler seňki. Gaty arkaýyndyr. Gelinse bar-a, nädiljegini bilip durandyr, hä? Gaty özüň bar-a, öwme ony, bormy? Beh, beh, beh. Birden bar-a, geläýse bar-a, şu aýagyny tutup ýeriňde pylça, köpçülikde ýeriňden çykyp ýörse bolmaz-aw. Beh, seňki düşenok bizim. Düşenok. Gorkuňogam meniň. Ýok, näme üçin gorkaýyn? Beh. Onuňam bar-a, sen ýa men gürläp ýöremok. Eý, men-ä gorkýan-ow. Gitjegem bolsa gorkýan. Gorkýan-da, gorkdy, boýun almaly, sen boýun alman dur. Ýalan sözleme. Ýaňy gork. Men saňa her öýden ediňde tabşyrdym-a. Tabşyr şony. Çaltjak öýe bar. Hä, ana-ana gelneje görýäňmi ana? Asyl meňki geläýmez, hä? Geldi, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Saňa diýemok-a, salam. Hä, salam berer durarsyň aljyraly näme etjegiňi bilmän, hä? Daga ýak. Näme seretmän? Baý serederin-ä. Sen seret yzyňa. Sen özüňkiden habary ýoksa maňa diýen bolýaň, hä? Hany, saglamagy goý han şu taýda. Nämä gülýäň? Näme sözler diýip durduň bu taýda sen? Nämä gülýäň-ow? Näme sen, seňki gelende meňki gelmeli dälmi? Äý, ýaňy näme diýip durduň eýsem? Geler diýdim. Eý, aldy-ýa gelneje, geler diýenok. Azrak gürledep bu aýalyň baýramçylygyna sen näme işleýäň? Onda ýene meni o şu saklatda gidip barýar meň zadam. Aldy-ýa gelneje, gorkmak Hany diý. alýaň Eme, sadaklaň? onsoňam bar-a. Hä? Onsoňam bular ýaňy bar-a. Goňşy Bilmeýäs diýdi şoňa gidäýeliň hä. Hä kim ol? O zat näme? Neme? Hä? Şeý diýdiňmi? Ýok, men owo diýdim. Hä diýdi diýdi. Diýen bolaýmasam? Haý indi belleýän bolsaňyz ýöräýeliň. Nirä? Size. Kim menmi? Ýok, owo, owo belläýeris. Bellejek diýdi bellejek. Ýör-de sen bu taýda näme isleýäň? Waý, otup-otup bişiräýmeli ekeniň, özüm bişir. Ýene adamlar. Biz bärde dawalaşyp durup dur diýip gaty görmä bolyň. Är-aýalyň bolşy ýaly günüň ýagşy diýipdirler, şeýle dälmi? Onda gutly bolsun. Hawa, gutly bolsun. Goňşy, ýöräýelim onda. Ýöräli. Ýör onda. Çaltrak geleweriň. Bor-ow. Bor, ýöresene, ýörejek bolsaň, näleý.